Assalamu alaikum ey adamlar, hurmatly mehmanlar. Hemmeňiz dawral toýlaryna hoş gördük. Günüňiz haýyrly bolsun. Ine edi adamlar, hurmatly mehmanlar, elbetde bugun bagyar ýaşlarymyň iň bir ýatyny çykmajak, iň bir gaýtalanmajak owdan pordotorny ýurdumyzy uly meşhurlygy eýe bolan Şahzada Video Studiosy ýadyarlyk ýagaldyrar şeýlede dawaran dowamyna ihlas fotograf ýürüýti, ýokarky fotosuratlar bilen dawaran hyzmatyny şeýlede bagyar ýaşlarymyň aşamgy dawarasyny Türkmen estradasynyň meşhur yıldızlarının biri Alyon Şumedov yürüyüşü sağdan yigitler bilen dawaran hyzmatyny bolarlar. Gel seni gel canım, dinle bana yer bana. Ah koca yakma bile, ol bana can bana. Gel seni gel canım, dinle bana yer bana. Ah koca yakma bile, gel bana canım. Ya hey jambo ya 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 hey jambo ya hey ya jambo hey ya hey jambo ya ya hey ya hey jambo ya hey ya jambo hey Fenomenadin Azade Gel seni gel canım, dinle bana yer bana. Ah koca yakma bile, bol bana can bana.